Esselamu aleyküm, mehran vatandaşlar, iyilesler. Otuyorsunuz mu sağaman? Bizim diktorumuza Hudaýa şükür otuyor. Elbette näme geçilen ýolun her sanına bir näçe mehmanlar haýyş edýän aşagyna YouTube kanalymyň aşagyna ýazýaňyz menim özümden öter bolup ýok diýmek hemmesini okayan. Dogry aýtsam 8 ay bäri şu ýazyp gidip oturdum, şu ýazandadyňyz menem şu mehmany haýyş edip uğratdym. Elbette näme? Bugünkü mehmanymy her biriňiň söýýäniňiz diňe bir dinleýijileňde bir näçe aýdymçylaňam dinläp bilýän aýdymçy. Sunat arenaň gorror tarasyna aýratynam. Bu aýdymçyny toýatjak bolsaň hükmany turatdy, ul restoran görmeli. Kiçiräk restoranda syganyp. Elbette ustadymy Mekan Ataýew. Ağam sanyň sag bolsun. Sag bol. Duşduga ýa ahyry. Ahyry awa. Nesibedenden. Fişirip diýäm. Nesibel günne. Nesibel günne. Bolamy näme hemme bir halkyň adamsy günden naşa toy bayramçylyklarda. Hocam erkinlere oturalmalylar. O surete şökkäre gorup durmalylar. Hawa arkaýyna oturmaly. Boş ilk bilene. Hemmelere salamu aleyküm diýen. Bu gepleşik gowy geçer diýip umyt edýän. Saňa da gonşan işinde üstünlük arzu edýän sebäbi. Hawa. Sen iki tane bira geçilen yol. Buram geçmeli yol. Geçmeli yol hawa. Şu iki tane alıp barýan hawa gowy men görýän dogry aýtsam sebäbi. Täze yüze çıkaryan bira. Hawa. Biram hemme halipalar bilen ýanky söhbetleşik edip halkymyza ýetirýän şu zatlary sebäbi bu zatlar ýadygar galjaklar. Şoň üçin ilk bilen öz adymdan şu sadanlarla maňa adynanam. Maňa sag bol taňa elkan niýetim bele sebäbi. Arada hojam bilenem görüp otursa halipalar bilen näme ýazgylaňyzy seredip otursa bolen. Buna ýadygar galýanda. Hawa. Ve sakı halipan diyen sözü var. Yazanın näme yazsan şu galar ýygyňda diýe. Diňe ýazy get diýip sargak gidipdir da. Pahir onuň. Olam näme dillendile geçip edem eşitdik. Hakykatdan onuň näme ýazgy bolsa şu wagt azajyk ýaragsız bolsa şu güne süýşürdik indi bundan meýle süýşürmäli geldik dogry maýdaly. Ha bolşuna görä inşallah gowy edip çykyş edip aýdym aýdar. Hawa. Hawa. Gowy bolar diýip umyt edýän. İnşallah. Sag Mekan sana ýene bir gezek şu gepleşigime çakylymy ýykmadyň üçin gat minnetdarlygymy bildirýän ähli sadanlar toparlan bilen ömrüň uzak bolsun janyň sag bolsun. Bugün näme geçilen ýoluň elbette 66-njy sany. Töwereme gowy sana düşürdi. Ha, gowy ne diýär? Ne diýär? Şeýlede näme 25-nji may mektep okuwçylaryň şeýlede ýokary okujaýynyň talipleriniň iň soňky jagy münasibetli töwereme näme? Uçurumlara mı gutla vermeli? Uçurumlara gutla vermeli. Mekanizan şoň üçin elbette şu geçilen ýol gepleşigime ýakyndan ýardam berýän hemem öz işleýän ýerim ýakyn ýol seýahatçylyk kampaniýasy. Çağlar ýetişenler. Çağlar ýetişdi, Hudaýa şükür. Taşeruda okuw gitsek diýdiler, alky merdan ýutdy bermeli. Şeýlede ne ýakyn ýol seýahatçylyk kampaniýasy ýürüýdi, saňa bir sowa duratdy. Näçe ýa koş? Koşmy? 41-40 razmerge ýa. Dost 41 original krasa okuşy. Şeýlem onu original bolsa bolarmy? Nesibetsin. Sanyň sag bolsun. Ýakyn ýol seýahatçylyk we sadanlar ýetlemeden boş goýanak uğratdylar. Kabul etmäňiz haýyş edýär. Näme sowgat umman hocam? Kabul et. Hocam kine maňa. Hocam sag bolsun. Ömrüňiz uzak bolsun. Ama iştaýdyny uçurumlara mutlu alonma. Hükman. Gonşa. Hawa ähli türkmen halkynyň uçurumlary talipler okuw tamamlayanlar size orta mektebi tamamlayanlara men ýokary okuwlar arzu edýän. Bu biziň ýaşlar biziň geleceğimizde netiýede dowam etdiler. Şoň üçin ýokary okuw tamamlayanlara da öz işlerine üstünlük Allahan maşgala agdy berlik arzu edýän. Näme Gülýal ýurdumyz var. Hudaýa şükür. Asuda ýurdumyz hemme zada mümkinçiligimiz var. Hormatly arkadagy serdamyda köp sag bolsun aýdasym mene täbi. Ähli da elimize uzadan yerimize yetip dur. Dogry täbi. Tehel işine ullokan sag bolsun. Şoň üçin arman bize işleýär. Käwat maňa diýerler sen ýadan ok mu diýerler de.
Gice aydım zat etmez işleyse oturup onun. Sen haçan yağdayan zat diyorlar. Sebebi has öz işinden lezzet alıp söyüp işlemek başka da. Ben öz işimden lezzet alayanlarına mesela Fadiyadayın yani aydım dörödölü aydım işlerli qarad diyecek bolyanım. Şoň üçin ähli ýaşlara in gowlatlar arzu edýän bolsa. Tawal sen şeýle arzu bolanyňyza bizem goşulýar. Allah zanymet zanlar tawarsyň ısylmulamadyň. Siziň üstüne söz aýtdyrman kökmanlyk ýok. Mekan gowlatlar aýtdy. Bizem goşular ýa dogrudan zanyma tawatyn. Inni mekan sen öňe bir näçe gepleşiklerde çykyş etdiň gördüm men hemmetini. Otun ota nädip başladyň o zatlara gaty gerekken esasyn arena gelemden soň eden zatlan käbir aňragam gidip biler ýöne ondan öňürtür sadan naýrytdan öýdüň bir tanışdyrar. O tuğlamy bir näs agam şula garap Merdanjan Aşgabatda geliniň ýaňdan aýryldy o ýa-da. Merdanjan 26 ýyl ýa bile işleş bölümde. Bu Merdanjan men arzu eden halipalanmayı gören adam da Şeyle. Käwa sög işte men muň bilen aran açamak. Näme üçin şo halipalar görelçin? Onu diýjek bolýanym Merdanjan ussat sadanna. Bolanyň öz işine ägirt ussat onuň işini dogry we dogry we dogry işlä bilseň hiç kim sen işinden gyra itmeýär. Gara diýjek bolýanym öz işinden ähli diňe men näl islenlik aydım seni razı edilýär da gelip aydım aydanna ýanyna salsalar. Yok görýän ha. Merdanjan, bula Merdan. Ha. Hocamam tanıyalar tuğleme. Bir adaç wagtyň içinde bu tanalan neme bu yankı bir kışana bağışılan ýanyna gıjagam sallay sağdan arlyk eder. Ha, o aýty öyle. Hocam, onuň bulam Hoca Mehmet. Koşulun Hoca Mehmet Vaylon. Sana sağ sağdan naýrytler agam hocam ömrüň uzak bolsun. Onu näme bir gepleşige bir başlamak bir aýdym bilen masallamak. Gepleş onu sonra uzaga geçäýin onunla. Indi men gepleşik üçin jaň edemde mekan edim. Bir dutar senedin sen ilk sondan başladyň dedim. Dogrudymy? Ýadmyşsam jaň edemde. Bir başyny bir dutar senet bilen başlasak oglanlar. Bir iyiliğine bir kısansa aýdym aýdyp berdiň. Näýle görün? Bir dutary goşşaklaryň öz pikiriňi aýdyp. Näme de islenlik bagşydan soralarına bagşy bolsun ýa şu sun işgär bolsa spesiň näme diýip soraýar. Onu köp kişi bilmeýär men dutar spesimden. Men asly dutar bagşy men kiçikligimden. Men şo diýme, muňa esasda şo dutar getirsene. Sen herkes istirahat diýip durýar. Gulwawa meýesi, gulwawazyň dutarna hanaga kankasy şonu maňa berdi şo dutar men. Gulwawazyň dutaryn. Onuň diýjek bolýanym öň kiçikkä ýarşada da kän gatnaşýardyk da ýa-ni. Taýrak jüýjeler diýdi, körpe festival diýdi, şo festivallaryň baryna birinji ýere münasip bolýardym, ikinji ýere alsam padarkan almanyň aýdýardym. Näme üçin? Ay şu ikinji ýere men özüm münasip görem, birinji ýere almalyk. Goý gaýdýan ha? Şonu ýaly beler wat da gara. Şu adam birinji bolmaly diýene. Diýjek bolýanym, ay kiçiklikden sebebi azap etdiýäň da bilýän. Hökman öňler meselem 1 saat, 2 saatlyk şol baryp öz halipaň bilen ýa-ni repetisiýa edende 1 saat, 2 saat edilýän orada men arty bilen etdim. Wagtynda şonu. Sebebi şol eden nemem inni hözürni görýän. Netijesi hem hözüri. Sebebi näme üçin hözür diýän? Sebebi aýdym sazda bir käbir ýerde näme tanışatlaň bolýar da gonç. Şo zatlar şo wagt eden zatlaň şo gawat gelýän ýeri bolýar da. Bilýän? Ona diýjek bolýan be. Şo wagtlar hapyzaga diýip dutar men spesden maňa ögreden bir ýaşly wagt da dutary. İlk bir gatna uramda. Onu Gülhanım da adı çalmanı öğretdi. Gülhanım. Şu zatlar başta çalp başlandı. Onun şu käbir zatlar öğretdi. Da şoň diýen zatlar häzir gawat gelýän ýerler bolýar. Ýaşazy bolan o wagtdan. Şu öwrenen zatdan sonra teýdar gawat gelýän ýerler bolýar. Onun diýen be. Şu zatdan ne netijesi ýa-ni. Şoň üçin men häzir ilk dutarda bir hocam bile bolýar. Bir aýdym ýerine ýetirip bereýin. 2 aýdym edäýär. Bol 2 aýdym ýerine ýetirip bereýin. Bu näme? Mekanjan bu nesip edenden hemme zat
adamlar aňyrdan teretip duran bir gulokların hawşlykly näme o şeýleýär bolan kanaty pikir dörýärmi mümkin merdan dogry dem. Sebäbi bugün Atamurat Bäşimowden bir haýyş etdik Atamurat'ın öz studiýasynda. O hemme zady bir arkaýymda janyny sesde ýerine ýetip dinläp eşitip aýdaryň diýdik. Soň şeýle Atamurat'a da köp sag bolsun aýdan ömrü uzak bolsun. Netibedenden janyň sag bolsun. Atam sag bolsan da janyň sag bolsun. Onu näme atam Serdar bu näme daýalyň mikrofonu ratlar goýup beräýin olanlar onu bir ýygyny iki tane gaýdyndyňlar. Mehran mehmanlar elbette geçilen ýolun 66-njy sany ustad bagşy dostumyz, senetkar dostumyz Mekan Ataev ýygyderlik sany dutarda ýerine ýetirip berýär. Dinläň, aşagydan pikiriňizi ýazyň, tesiriňizi ýazyň. Maňa näçe kommentariýa köp ýazsaňyz gowurýan men. Janyňyz sag bolsun. Bedaslı cepa çekmek hevesi Ey bedaslı cepa çekmek hevesi Bizler neçe yalpalasıdır olmaz Her neçe can çeksen gider aslı ney Her dağulu kanın kebutir olmaz Her neçe can çeksen gider aslı ney Her dağulu kanın kebutir olmaz Her zehrada yatan meyit bolur mey Her zehrada yatan meyit bolur mey Kerbela'dan gayri çekip bulur mey Her saçın ötsürün seyit bolur mey Her posot çolonun kalamdır bolur Her saçın ötsürün seyit bolur mey Her posot çolonun kalamdır bolur Demin diyenler kimde yetmez Ay kim demin diyenler kimde yetmez Tutsa damağından sıraktan geçmez Her zaman araman ey cemşide yetmez Dert başa per sancan İskender olmaz Her zaman araman ey cemşide yetmez Dert başa per sancan İskender olmaz Matım bunu dilin sanla da khana Matım bunu dilin sanla da khana Senin ne işin var ya şu yamani Dile var men diyen köptür cahande Her kim şaabba tek dile var olmaz Dile var men diyen kendir cahande Dile var men diyen köptür cahande Her kim şaabba tek dile var olmaz
oldu idi. Şoň üçün Allah arzgymyz bu dünýe kogdy. Ertinamat ardy keldiret adamdan gana. Şol zaman asmanına burwan geliyor. Başında bilalar var, Kur'an'ın kıldığı. Ey Kur'an kavul olma için oğlan soymokçu valla. Öyle namaz pardı avrayım halilan kana. Vardı diye çıktılar şikara. Şikarda kişte ip gidilirdir ya. Özgürlüğünü bağlanırıp attılar gelin adam. Kinne zaman vardı kelir Yunus'un kana. Çek. Doğdum deyip çökütler müktetti ya. Mükte çıda bilme manacip kıldıydı. Şol zaman atmanın ey bir tup ot gillav. Akşam namaz vardı ya, şam namaz vardı kedret İsa'dan bana. Ey şol zaman asmanene bir bulut geliyor. Şol zaman asmanene bulut geliyor. Yağmur yağıp koyunlar girmedir buluğa. Şol demde bulurun ey bulurayım buluğa. Yatsına bak vardı kibrit Musa'dan bana. Serevşedir okudum men bu kitabı ki. Kitapta okudum ey yok mu hiç kim. Oğul başta bunu buyurdu ol kadir hakkım. Ağa bulur bir sebepkar Allah'dan gelir. Ol sünnedin fardı ya Muhammed'den gana. Hey. Ekan canın sağ olsun. Sebebi men Garaşşandadım şu. Sağ olun. Garaşşandadım da bir tutarda bir aydanın istedim de. Soň şunun ýaňam sözümde bellek geçendir mekanzana restoran gaýnadyp ýönürsoň her kim estradnik döredýär. Asly dutarda maşdan bilýän men mekanyň dörezligini men irrak tanış. Özü bilen giýjirak tanışamarsam dörezligini men irrakdan bilýän mekanyň. Inni dutardan baglama näleşdim. Ine baňa gadak galda. He. Bu sorusyny. Näme? Men dutara çalyp berň, onuň baglama diýip bir instrument getirdi. O ut geldi, bağlama geldi. Onuň bizim menem dom kulturada şeýle çeperhowaçyň işläp ben daşyndan. Ha o. Onuň okuw diýen okuwdan gelip şu dom kultura bar ýatda onuň bagşlar. Mektepde soň näme? Ha, bagşlar öýüne baryp şu taýdan daşyndan kömek edýärdim. Aha. Edil şeyle işlem okudum. O aylık işlem. Näme çeperhowaçyň da bar ýa-da. Şu awa. Onuň aýman özüme de gyzyk kıldy da gowaş. Şu öýde oturandan şolaň ýanyna baryp no ullukan adamlar hem halip adamlar şolaň arasyndan onuň barýa onuň täze instrument alypdyrlar. Dom kultura instrument gelipdir onuň. Ýanky ut gelipdir, onuň kanon, ýanky baglama, onuň ýanky yeni de bir kuştan instrumentler var. Cümbüş diye instrument ma. Onuň saz gurarlar. Onuň kemençe var. Türkmen kemençeli. Ha. Onu şolar men onu şu taýda görüp bunu o
ovamızda şu dutar çalyandan biri şahatlık çalyadı mı? Şahatlığım halife şahatlık silap. Söyle mi? Hava halife var şey. Şu çalyadı yani. Onun hava şon eline görüp şu dadı. Hüvet ettim. Hüvet ettim onu. Kat hüvet ettim onu. Onun ecemen men dom kulturan işgerde. Ha, söyle mi? Hava. Onun metodist kavulup ecem ne açıl şu tadenen pensa açık giden. Ömrünü medeniyette geçiren ecemem. Onun men diyene kâr Feridaçı'da dünyalı gepleşiklerde Halipan kim diyorlar ol ecem diye. Hava men bir näçe tabat geldim. Ya ecem aydı bilmese de bana aydım şol aydımı aydı öğretmekte şunu bana duydurdu da. Ayda oğlum sulaydım aydık. Hava yüreğiyle şol ecem aydası geliyordu aydıp bilen o men şunu duyuyanla. Şol aydım Bağıtxanı ecem öğretti de elimden tutup. Näetdi? Hava. Sözlerini öğretip şu hingleni ben bilen o ecem yönü şu ecemin yüreği aydı ya şunu. Men bilýän yüreği aydıp durdu daşına çıkarıp bilen o. Sana şunu yetireti Hava geldi. men yönü şunu inen yüreğinden näen ýar şunu men süýüp aýtdym şolaydım hakykatdan. Onun ecem aýtdym, ece diýdim şolun saz guraly bir ellek görsem bolmazmy diýdim. Bir haýyş dedim. Bir el onun ay bir şonu elim aldım bolyn bir sesem bir eli düýünden başgaça da. Evet. Onu o yankı yetim perdeler var, çetvert notalar. Onu men şonu görmekam hoca duýýardym çetvert nota diýilýän notany. Duýýardym da täze türklerin atlan aýdymlaryny, araplaryň atlan aýdymlaryny dinlämde. Beh şu da şunda bar eken o diýip. Täze men instrumentlerde aranjörok edilenlerine de şu instrumentler did wasta bilen çetvert ýasalýar da goýulyp da dedim. Şu dattan öwrenip galanna ona mara ball hacı nerede görüpdim da şonu. Ona bu moda gelirse ball hacı. Ona barar az koyup. Aha. Onun diyecek bolyam şu notalar şu instrumentin özünde doğru şunu alıp çal uğradım bolyn dutar ýaly dutar palçak öyle çaldım da alayım ta na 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 bolur be. Bu ara janyň alıp gelýär sesi. Ne diňe şuň ışkyna düşdüm ha. Du tarap berdim. Ne dutarım çalyan yönü şunu diňe almaly. Be. Ne şunu almaly. Ay näme 5 manat toyo oňa oturuşykda diýip aýdym aýtdyrýarlar da oturuşyk diýilde de bu at oturuşyk galam derler ýa käwat bar üýşüp aýdym dinlärler da diýip. Ana bar ýa bar 3 manatçyk 2 manatçyk bu at oturuşykdan ordan bağlamak bolýar. Onu diýjek bolýarym şeyde yankı çağırıp aýdym dinleýärdiler onun 3 manatçyk 2 manatçyk alýa. Gapdan ýa basa korç alıp bir halifalan ýanyna mandalin çalýandan ýanyna basa korç alıp toýuk diýen bolup 5 manat berýärdiler da. Şu odatlara gördüm. Be. Onun şey ýygnap ay 5 manat galanlykda indi şey diýem. Sen girdeje irrak gasadan kene. Ha o men 3-nji klasda girdeje başladım da. Onu diýjek bolýam şondan soň bağlama almana ecemjan bilen gelipdim o Aşgabatda. Falan ýerde bağlama wa diýilse. Indi şoň ıskana düşdüm. O şu konservatoriýanyň ýanyna gelip şu taýda bir ýer satýar zat diýip şu taýda o taýda saýlar ýar adam ýok. Ben bir bağlama pulny berde uğrat diýen bolsa onu. Şeydi bağlamaly boldum. Soň muny günni öýde çalyp da dedim. Onu öwrenip soňra Aşgabatda oko diýip geldim bäri. Onu oko elimde oýlam oko synanşamda okudan ýykyldım. Ýykyldım ýöne yıkıldım bolyn şu gynandylar, muallimler gynanyp bak bu talant näme çallysa çalyp dur. Şu Şahmet Bäşim halifa wat da şu watlar o orkestranyň ýol başçysy Medeniýet institutu onu. Şolum bu instrumentler var hersini çalyp mol be. Bu niriň çağa saat hem instrument bir öň söýýärne çalmany. Kär öwreni ýigrenni ýa. Be. Şoň käli hemme käli şolyanky instrumentleri çalmany. Öwrenini maňa şo taýda peýda etdi. Onun yankı sen bize diýdi näme pat kursyala gatna, pat kursa ýok, o wagt. Ha ýok. Pat kursyal gatna bize kömek et. Inni sen hökman okalar diýip men şey diýip Aşgabatda geldim. Galym. Ha o. Onu galym, onun şonda da yankı daimlerden gatnaýardym da Medeniýet institutunda. Gatnaýan hakykatdan. Gatnap şey diýip gatnap bernolen en orkestrna gatnap kömek edýärdi orkestrna. Onu ay men bir günem aýdym aýdasym mele her daimam. Şonu ne aýdan ok?
Onun aydım yok diye medeniyede yani saat salyan ol aydım ayttıran yok da ente bilen o men tamam. Şu size qaydanın aba sonra YouTube'da mı gördüm. Onun hava nemedik men oku elim aytıp berýän. Şey oku elimde yani pat kurs hatna yapıyorum olma aydım aytdı yani yok da. Diye saat salyan ya deyip çallar yalar ya. Bir nazam en ya Allah so omuz kart yok orada. Çal ya geç sallana deyip. Son yani çalın ya. Saat sallar yadılar. Onun için ittirtip var ya da aydım aydasın gelip. Aydım ayt diyen yok. Zaten onun daim pahir olurlar. Ondan sonra öylerine oladım ben. Daim ayt. Ey yegen neydi, sen neydi, men neydi, şu gün neydi. Kreye ediyattan. Gör oluyor. Şu gün men kreye edecek gel neydi. Şu gün men sen dinleyecek. Aydım ayt sana deyip de bana da bir aydım ayt diye oluyor o. Şu an. Sözlerin adını bilen aydım. Yok men aydım. Kim bir aydım aytıp verdiyse men aydım aytacak. Aydım aydadım ben ya. Gördün. Aydım aytman 4 ay 5 ay gezip böyle 3 ay 4 ay. Onun şoğun ay oturup da bulam çöreği tane aydım aytıp verdiydim yani aydım aytıp başladım böyle sesime komşular geldi uğradı o komşu bu komşu. Ay geldi benim okudu da volen. Onun ay bullo kanser yal oluyor. Uyuştular. Yani bağlamada da adam var bunu alıp bağlama çalıp veren dokutardaydım aydan şey güymedim ne var böyle. Yarım da bir saat yani. Aynı şu koçan o çetinle anna bayram ayda oluyor fiyasaya. Ana sana gerek korsa. Bunga da barıp aydiyalar iken bir patsan aydım çıvar ay yaşacı onun 16 yaşlı 17 yaşlı olan. On aydiyan da adam öyle çalmayan da adam yok olsun yarsın ya plan yerde da değil. Ay şeydim anna bayram ya nettiler beni. Durun ne? Anna bayrama geçmel her anna bayram dörücünü men haýşetjek aydymlanma. Ýa ödeliňi de bellek geçdiň bagtykhany maňa ejeme öwretdi. Gerçekten bir mümkün olsa bagtykhany ýerine ýetirip bersen sadanlar ýetýär. Ondan bir aydymyň sanawyna ýa-ni ýene bir gowy halk aydym bar ekeni magtumda tamadyň sözlerine. Merdana gowuryan aydym aýdyp berýän. Böyle ya merdan gowurya. Atora mesela öýkü. Yo merdan var şolaydım gowurya hakykatdan. Ondan häzir şugurrumdan soň bir aydymdan soň nesibeden ondan anna berem. Hoca ağlamasana. Näme bolýar? Giyin bol, hoca giyin bol. Ýüregiň almagyň hoca geçer bu zatlar. Salmary kıyın görýän hoca. Zany da var adamlar değişýän. Onu kança mümkün bolsa janyny sesse ýerine ýetirip berýärler. Dostlar dinleň diýinjek mekanata biz bilen. Aslı pek gökürdüm ürüt Kaşlarım yanay batkan Aslı pek gökürdüm ürüt Kaşlarım yay batkan Sallanıp üydüm çıkan Elimi tay batkan Aklıma tanım salıp huşumla algay batkan Dostuma kucuk açıp gönlümüne cay batkan Batkan yar batkan Sallanıp üydün çıkana Ninilirdandır yürüm Gül yüzüm görmeni darmi Bir zaman dursun girey Bu pasıl yazmını durmadı Geçti dünya biderek Gülmüsüm gamdır bu kömrüm Şad edersin Batkan Batkan yar batkan Köp vilayetlerine geldim Görmedim seni peri Ey senden özve yok mu darım İki çeşmim ruşenim Giyinip lağlı cevheri Takınıp altın deri Her zamancık sallanıp Huşumla algayı Batkan Batkan yar batkan Devletli duran ilerim yoktur Sözümde barkanam Yüreğime doğur urun Ot bolluk barım paralay
Bir pahir kurban bugün çıksam Huda kümmettilem Kamda kalın gevnünü Elecek Baktıhan yar Baktıhan Bir pahir kurban bugün çıksam Huda kümmettilem Kamda kalın gönlümü Alacet Baktıhan yar Baktıhan can Baktıhan yar Baktıhan hey. Davul hocam. Ağalar dünyanın payanı olmuş Ağalar dünyanın payanı olmuş İş başa düşeni doğunun bilme Ey merekede oynap hiç gönlü kalmaz Armağan bilen geçer hali yeken Merkede oynap hiç gönlü kalma Armağan bilen geçer hali yekenin Buraya keyigdim bilinmez işi Elinle bağal bulmuş Gönlü koşu Yazık çekimi yazsa ağırsa başı Gözüne kan yaş dolu yeken Yazık çekimi yazsa ağırsa başı Gözüne kan yaş dolu yeken Garip else onun iyili veyranır Ey bu işlere akıl kuşum hayranır Gömülüptür şeyle yolu yeken Ay bu işlere akıl kuşum hayranır İşlere akıl kuşum hayranır Bölüptür şeyle yol yekenim Maltım bunu yalan yaşlık sözleme Maltım bunu yalan yaşlık sözleme Ruhsanın içinden hayır gözleme Egizhin derdini dinleme Bir ulusur dostu yar yekenin Ay egizhin derdini dinleme Ay egizhin derdini dinleme Bir ulusur dostu yar yekenin Armağan bilen geçer hali yekenin hey.
Tawar, aydym Hüseyin. Inni yani anna veremden köçetine girdik, komense sakladım. Awa. Dogam ederi. Anna bayram marada aytyp berje onu. Anna bayram ilkilene anna bayram. Ağam salamu aleyküm. Awa halipam. Canın sağ olsun. Sana ingoglar arzu edýän sebäbi men şu derejä yetmeme sebäp bolan adamym ýerşi. Olam nähil sebäp? Bir has aýratyn saýlanýan adam bolýar sebäbiňe. Hawa. Sen dörejiliňe bir. Hawa şu gat aýratyn adam men üçin sebäbi meni şöne öýüne bardym ýanky izini gitýär da şaýdany. Öýüne bardym, anna bayram. Diýişgen adam da Hawa. Ýanky isimden bir konuşdy. Näpdi? Taylaram ba. Gör gülýändir şu wagt. Ara gülküjü var ana bayram şey gülýän. Ser olmasa aýda käbir eksperler. Ay bardım bol anna bayram öýdi aýdym neme biz aýdym remix edişimi ýaly sözüm remix etmän go var ya şahir da orada goşdurup da güldürmek üçin. Onu zanyň sag boldy ha. Indi diýjek bolýam anna bayramlara bardım elimde dutar bağlama. Ba. Onu anna bayram gaýtysy ýaly. Ağdynda dutaryn blokdan geldi. Beýde. Şeydi diye güldür ya da anna bayramda. Onu bardım onun hani sen meş ola o. Sen şu aydym aýdy. Onun jigsaw Mekke diýäs biz ona. Çary. Çary. Ha, çarjan we olam. Şu men şu ýyl ýanglanýarymda çykyş edemde senin gözlerin ağladır, bakışın canım ağlaydır. Şolaydım, aytdım, altı piyalıdır da. Şolaydım, aytdım, olin. Stop yerine muğam yağlaydım, aytdım da, inson konu. 70 on niyadlarda bana. Benim ayın gidip oturuyor, inson konu, har yetişemedi, aytdım da sonra. Bola aydayın, aydıp, olin. Şonu Mekke'yi, halkaydım da dinlep öğrenle çağırdım. Hawa. Beybem aytıp böyle, hareken şu deyip, şu beyinle galıptır, meni şu tayda görüttü, şu ýanglanýarymda kadar o men görün oglanymda şu ine şul şollayıp anna bayram aýdy o men aýtdym o biri o azan aýdýan ýaly aýtdy o bir aýdym da şulla şo diýip ba onu anna bayram onu anna bayram hani näme gelen näme edilýän näme edilýän ay instrumentler doğru Yakup Şamratov amma da var onu bilişýärler Canım sağ ol nawa Yakup canım bir sebäpkär biziň şu şunu da neme bolmamy da. Urukmamy. Urukma. Onun ýanky ay menem instrumentler wa dedwast wa onun aytryt wa ay ritm ýadan bolup ýeneden ol görküp başladym etýän işlemi. Onun ýanky nemede bağlamada aýdym aýdyp berdim. Dutarda aýdym aýdyp berdim gara onun men idi töleme diýdi. Berekella diýdi. Bolly men seňle işleşek diýdi. Ay şondan soň anna bayram men ara kakam ýaly boldy dogry maýdan sebäbi hakyky hosar olma. Hemme tarapdan hem ýeller suwdan gorady, jan sag bolsun öz radno ýaly gatgo gatnaşdym. Häzir hem gatnaşýan agama bar diýene. Ýok owar ýa. Şu adam diýene ron hem menlik bolsa men hatyrna. Onuň diýjek bolýanym iş edip anna bayramla işläp başladyk, albomlar çykaryp bir albom çykdy bolam dün urda. Näçinji ýyl şu? 2002-nji ýyl Dogalanım diýip albomum var. Dogalanım, bilýän. Onu Çok neçe yaşında? men 17 ýaşymda. Ay mekde gutarymdan soň bir ýyl soňdan. 17 ýaşymda men 10-njy klas okudum. Şo ýyl gutardym mektepde. 9 okumadyňmy? Näme üçin onu okudyň? Men orta mektep gutardym men. Ha, biz 9 ben de kim? Ya inson ko onlar bizde. Ha, düşündüm. Onun şey diýip onu albom çykardyk, rahat etdik. Ýanky albom çykarmak anna bayram şey diýdi, men neden tak butgo ýerler ama anna bayram bir aýdym çywa diýdi, bir gyýda aýdym çywa doglan gününe diýdi, çağırdylar ol nede. Mekanjan bilejek ideýal şoň doglan gününe. Şoň barıp 3 sanca 2 sanca aýdym aýdyp berdim menem sowatçym merjek sebäbi diýdi, gelip goşuk ýazdyr anna bayrama. Ýazdylar da bağışlar o ýanglaçynma şirin kän aýdymçylar ýazdyr men bilýän ýadyma düşýär onu. Ýanky onun bir gyýda aýdymçyň akmaýa diýip bir gyýda aýdymçy bar çawa. Onu şoň doglan gününe diýip aý bardyk. Menem bardym bar ýyllar aýdymçylar aty doglanyna. Ýany bayram gutlu. Şu jaş oglunyň aýdymyny aýtdylar diňlen.
Özüňden täze için. Çekip duran nädin denem. Menem çıkıp aydım ol ay hemmet guzokla bar bilýän 5 mal ifade 5 mil murat bar ken. Şahatlyk olur ifade. Onun ýygynyň ne o ýygy var. Aha. Aydım bolmany merdan okur diýler. Ne bulam. Salavat ýerdi. Stuşna adamlaň birde. Stuşna diýler. Adam. Bu ýaly ýokken. Yok. Onun merdan okur gelýär diýse bulam aňardan şeýdik gelýär. Onun ay buňa resk aýdypdyrlar. Mekanik bir o mekanik diýip. Näme aýdym sarsa aýdyp. Toro lipoy aýdym zaten. Anu merdan yankı geldi sen mi şöyle deyip şungalık var ki ama taşın elin şeydi. Bitti mi? Aynı kılıcı var da merdan zanı. Zalayız oğlum. Sen mi şu hani aydım deyip onun elinde de min disket var o min disket biz o at goğruyu yedik lay marda. Kutoy soğuk yedik da ikran min disket ne onlar. Şolatlar görüp geçen adam amen. Onun koyuverin aydım naydı turna o. Ne aydım oysa. Ay şeydi tanış oldum merdanla başta. Onu çoğadan ne oynam sebep oldu da. Şu tak bardık merdanla tanış oldum. Giden o aydımçılarla, bağışçılarla tanıştım. Yani şeydi berde yıllarla hatarına geri uğradım. O anna bayrama köp tavarsına geldi. İşte ayda ben anna bayramın uton il unnun uton diyen aydım ma. Yani şulaydım katı bir anna bayram, iki tane aydım nemet piyazı daray bir pikirlenip anna bayram şunu yala men anna bayram bilen bile şon öýünne olam soň bilýänne nähillerini. Bir on men Günölüň aydymyny dinleýän. Günöl aydym o adam Günölüň bir album ma bolýan. Şonu dinleýärdim pastı yani kaseta. Onu dinleýärdi. Anna bayram şul aydym dinleýär diýip bir aydym dinletdim. Açdym da ola o beni andeme götürün. Beni andeme götürün. Meni ecem ekidin ecesi ayırlanmalı. Şulaydım dinlettim bolýan anna bayram var. Şulaydım içine girip bana gözünden ýaş aktyrtdy. Bulaydım bir kili duygulanırdı. Men şulaydymyň diýdi. Sadyna diýdi. Ýöne şoň sadyn ol ritmi pes basanowa ritmde bol. Şo diska ritme salyp aydym etjek diýdi. Ecemin küýüň bolsun. Ya seni diňe oğlun söýsün, alan gelin, öňem gelin. Hep şonu ýaly bir olam istoriýalar bar aydymyň demelerini ondan bundan gelýän adamlar var. Anna bayram gözmüş ol. Anna bayram aydymy. Söýdüm anna bayram kay şonu abrabot geden ama anna bayram. İlkinji ol kim aýtdy? Men aýtdym. Şulaydym var birinji aýdan tapman ýorduk da. O men aýtdym şonu ýöne menem eşitdim o bir doganjymyz bir yerden bana düştü diye yani diye olayın. Ya bilene oken hakikaten mercan. Aynı adam yanlış. Yanlış bilere yani anna bayram şolaydı mı? Onu anna bayram öyle şu yankı min şayet da şu kaseti de şunu dinleýär şolaydım diye. Bu görýärdim de ben şunu. Ben. Şolaydı mı? Onu Günelin aydım dinledim. Şey şolaydım döretdi birim uton il günden uton diýen aydım. Olam İbrahim'in ne aydım bolmaly. İbrahim aydım yeter dayra dayram danay dayra bu ne afet näme jünal sözler var. Yetiş dadıma yetişte bir kim şunu ýaly sözler var. Şolaydım biram şolaydım gowaryp anna bayram mara bir has bilen bir kim duýgulanýar. Oturup gün anna bayram oturan ýerine söz diýilýär diýip on me şiir mundyň içinde etşeýnet ýa-diýär. Ya bilýän bar mesele ýok. Bilýärse. Şonu ýaly onu anna bayram onun bir gaty talant ol adam var bir adaryon adam da. Onun diýjek bolýam şey diýip aýdymlar döredi. Häzir şu uton aýdym aýdyp beräýin. Daway, gowular ha. Ha şol aýdym. Ýene bir aýdym aýdyp beräýin. Anna bayramı. Iki tane aýdym aýdyp beräýin. Nälik bolýar? Bolly. Onu näme mehribanlar gepleşiňiziň mehmany Mekan Ataýew janyny teste en mehriban dostlary, ýakynlary, sadanlary bilen bilelikde iksem anna bayram aýdaw diýiň sözlerini ilki bilene ýanky utany ýerine ýetirip berer. Ýedinden haýsaýdym aýdasyň. Söýgüm aýtmany elimi. Bolly söýgüm aýtmany. Onu näme? Janyň sawam diňden diýen janyň. Mekan jan başdyny. Alnın baktın açık olsun deyip yarayan şanına
Doğrap ölür barman senin yanına. İdananan barnadan çalışıpsın sen bana. İkimizi tanıyanım uton barından uton. İdananan barnadan çalışıpsın sen bana. İkimizi tanıyanım uton barından uton. Ne bileyir boşodum diyer sana ümmetin. Eğer namasın bolsa uton ilgünden uton. Senin durmuş kurcuk kimke ol batıyatan. Bilmesin kim alsa yitin sevimden uton. Tabi yanım soran vakti deyip bana doğunum. Senin bana doğun var mı başa yalıktan hanım. Can etmeyi doydum senden sensidinli oğurun. And içinin yadına sal çeken zarımdan uton. Bağışlayıp doydum senden sensidinli oğurun. And içinin yadına sal çeken zarımdan uton. Ne bileyir boşodun diyer sana yeter. Eğer namusun bolsa uton ilgünden uton. Senin durmuş kurcuk kimke ol batıyatan. Bilmesin kim alsa yiten sevimden uton. Taparsın menin bilen bolun işi ne çığınlep yaparsın. Saklan gülüm beydip görme abraysı çökürsün. And içinin yadına sal çeken zarımdan uton. Saklan gülüm beydip görme abraysı çökürsün. Bağışlara aydım olun çalan sağlımdan uton. Ah ne bileyim boşodum diyer sana yeter. Eğer namusun bolsa uton ilgünden uton. Senin durmuş kurcuk kimke ol batıyatan. Bilmesin kim alsa yitin sevimden uton. Ne bileyir boşodum bak eğer namusun bolsa. Senin durmuş kurcuk eğer namusun bolsa uton sevimden uton. Uton ilgünden uton. Uton sevimden uton. Ne bilen yaz isim adında. Oğri bakyan gözüme karap durma. Son kademde sana vada verme.
Sevgimi aytmana geldim. Garıvdım doya bilme gürkündün. Anvar isti akka kimin halkımdan. Nam nişana koymadın sen erkimden. Sevgimi aytmana geldim. Elimde güllerim, dilimde ayçak sınırım. Kovulup min yürüm, sevgimi aytmana geldim. Elimde güllerim, dilimde ayçak sınırım. Kovulup min yürüm, sevgimi aytmana geldim. Perdelerim sensin ödüm sağlımda. Dan şemali ödüm seker çağımda. Dağ çelerim ödüm bu kadımda. Sevgimi aytmana geldim. Garıvdım doyu bilme gürkündün. Anvar izni akar kimin halkımda. Nam nişana koymadın sen erkimden. Sevgimi aytmana geldim. Elimde güllerim, dilimde ayçak sınırım. Kovulup min yüreğim, sevgimi aytmana geldim. Elimde güllerim, dilimde ayçak sınırım. Kovulup min yüreğim, sevgimi aytmana geldim. Elimde güllerim, dilimde ayçak sınırım. Kovulup min yüreğim, sevgimi aytmana geldim. Elimde güllerim, dilimde ayçak sınırım. Kovulup min yüreğim, sevgimi aytmana geldim. Sağ ol hocam. Aydaş. Tamam. Tamam. Отлично. Bekan köp sağ ol. Bah. İkisi mara bir kalbin oturuyan aydınlar. Ne için şolar aydın ok sen? Mekan ne için toylarda da aydın ok? Ne için şol aydınları? Yo men Halka yattı değil mi ok? Yo toylarda aydiyat kevat biz nemet yani edil qati tragik aydımları toyu var inni tevavi toyu var yani olin adamlar başına oturup bilen bir bulaydımlar var abi Oturuşta da hatta biliyor musun? Edil restoranlık aydın. Restorana da isen bir aydımın ervedi yok. Aydın hemmi fem o. Yani bir hemmi dadı bir şol atmosfera var. Olsa o öyle da. Atı doğru. Atı doğru. Ne mekan? Eyle ki başka da badır edir sen yali şu aranjировка yıkkın ediyen yönü sen tuğuluma var hem aydım aydiyan hem toydursun gelip bizi aranjировка ediyen biliyen hemen. Şu hatlar ne yakilek öğrenin sen nereden gel aranjировка etmek ya kompozitörlerden ya da mı ne ama basma düştü mü? Men aranjировканы 4. klas 3. klas kamet yadım da aranjировка. Evet. Awa sebebi onu küçüklükten bunu ne öğrendim diye öğrendim değerli huvetim bolsun ait Hawa arkayna. Ne huvetim men daima ecemin jigsi begençtim. Onu begençtayım. Bulam ball hacin can dostu. Şeyle mi? Ali Pamad balli. Aha. Onu. Ay mamamlar da ball hac kan molatta. Mamamın bir oğlu da ball hacam. Şeyle mi? Awa onu. Ay pastiyan menem dinge mamamlara ihtiyacım da teve mamamlara ihtiyacım olin.
Şo Begenstein şo aydım tağın içinde kadam bolan soň bu näli aydım aytman gowur ya Begenstein. Sunwata ýakynlaýan böyle. Awa sunwat süýän adamda sunwat boýda sunwat üçin almaly bolsa aparat almaly we gidip alyp bilýär da. Bak. Onuň ay pulluca adam da adam. Hmm. O atlar işçaga süýdäjigi uğruna bolup daýoja bolup örenmekdi. Ay sunwat üçin täze instrument çykypdyr diýilse, gönü alýat da onuň ýanky Dedvas diýip instrument çykdy. Dedvas diýip instrument çykdy. Ýöne men Dedvas öň çykdy da ýöne şo Dedvas diýip bu trend da wagtyda haf trend diýip men diýjek bolýanmadyr. Ýanky 95-nji ýylyň urun ne diýär o 90. Ay 10 ýaşynda 9 ýaşynda wagtlarda. Onuň şonu 95-nji ýyllarda ýalňyşmasam şo Balla Hacı onu garaýmyz watda mamamla garaý. Şo taýda oturup aranjrok edýärdi o. Garaýın içinde. Ha o aranjrok edýär garaýyň içinde oturýar. Ýanky Dedvasda aranjrok edýär. Mene pastaýan ýan oturýardym da. Aha. Olam ýewin. Ýatağa ýok sen näetde? Be. Pahyr ýewin ýatağa ýok sen o diýetde. Ýatmaýardım da otur gapdalyna şoňla. Olam uzak gece oturýar da. Aýnyň daim kowýardy bolyn. Ey begen şunu kovmay diýetde. Şundan birden çykar o diýetde. Şundan birden çykar şunu kovma diýetde. Näetdiň? Pastaýan oturýar be bir gün ay men aýtdym ey birden uruşdylar mı diýdim da garaý var kapyny açdym bol. Instrumentin klavişleri o pıtrap ýatyr da ol ey be uruşdylar uruşaýdylar mı kada diýip. Geň görýäň da bolyn. Balla neresi şo instrument sükkädi da o. Näetdiň? Söküp bara ne klaviş arasalar eken merdan. Ana ýaş bolan bilýän eken bolyn o wagtda men üçin geňde instrument söküpdir o wagt ne Dedvas diýmek bir kwartiro. Kwartiro bilen çarşýarlar ya maşin bilen çarşýarlar da. Maşin mahasyarly da ulusum boldy da onu. Emmek istedik yani ýok. Ýok. Onuň şeýde Balla kaka ay guzowna kän oturdum Balla kaka hem kän gowur ýa ay kellem sypalaýady. Şundan bir zat çykar diýýärdi. Men şo wagtlar şo aranjrok edýärdi bolyn. Süýýärdim da şo zady. Şo zady menem edbilermi käme şo zady menem ederni üstünden 3 ýyl geçen boldy 3-4 ýyl geçenler. Dedvasda aranjrok etdim o Dedvasda merdan bilen köp musikantlar edibem bilen o Dedvasda. Yaman kyn o şo sekwenser kyn işlemek kyn şo. Şo Dedvasda bilýän ha. Ritim soňundan goýmaly ýanky 55 tipera ýa-da noň 54 premo ritim bolsa ýat tutup geçirip soň iň soňunda bilýär berdan ritim oýanda. Ay gara şeýde soň aranjrok edip şondan 3 ýyl soň aranjrok etdim o kadar etip. Ay diýjek bolýanym şondan aranjrok diýilýän zady özüm süýdüm şo süýşüm ýaly häzirem süýýän. Şu adam dogam. Süýüp işleýän jony. Hökban oturýan ilk aranjrok etmäkä men diýen käwat maňa öýümdäkilerim diýe iňärki öýdäkimem diýe de käwat birda soro berýär oturna şeýdi o. Kılym bara men. Şey oturna aýwer 2-3 minutdan soň jogap berýär. Ünsüň sonuna da teber. Te başka ýerde üns. Nämet diýen aýda dat diýär men şo wagt nirde gelip berýär. Men kompýuterimiň içinde gelip berýär. Näme sample nirde dur karay plan ses nirde dur karay plan aýdym işlesem plan ilk kellämdi işleýän onuň studiýama düşüp şonu aranjrok edýär. Heme çalıp bitdi hemem etjek işimi ilk öňünden o bilen arkitektorlar jaý gün üstünden o ilk çydyp edip onuň gurýara şo bollo bolýa. Awa öňünden gün bari paperda ederin aýdyp düşülen okda. Gaty dogry. Onu şu öňünden kelläm pikirlenip daha şu attan kenary orsun palaw diýdim bar orsun paromy. Erandan aýdym. Awa şolaýdym başdan Neft dağı tarapda bu gapdalla Balkan tarapda moda bolýar şol. Şoň sözüň dogry aýtyp berýär maňa. Attan kenary orsun paromy bolmaly. Ýok. Panarmy? Ýok. Nämesi? Kan ýargysmagyň. Men şonu ýok men attan kenary ol su palawy. Erandan su palaw diýip bir nahar bar. Bizim palawlarymyz. Ol su palawmy? Hawa, attan kenary ol su palawy. Yo şu wagt bara bilen mekanlar şu aýdym aranjrok edip otyr taklar şu film diýmediler orsun palaw. Ýok. O gözüň ötürü attan kenary orsun palaw niýe näzip beşler Ha yo şo attan kenaryna panar wadi ýa parom wadi gördüler. Ýok. Ýöne seret
parom deyip İran'ın dilini İran Türkmenlerde de yok parom dil. Yok, Parom dil. yok. Panaram yok. Yok. Onun eni şun kıyen kavat geliyor. Yönü men şonu bilýär orsun Aha. palov derlerini. Aha. Yönü bizim işlişimi de alaytdıktan ne Ava. berde. Ya kim oğul jeren mi? Doğanca mı? Balkandan bir gıyda ettin. Ava. Nur gadel mi Nur olcarim. Neme da ya. Kovay diyelim, kovaydım çi. Medeniyet doktoru nasıl? Ava bilýän. Şol aydı ben şon dinledim de men şun davay dugro wabet işläýin. Ne diýdim ya? Buna men näle olam näle ol toýda aydım ayıp dursalayın. Ava. Vay tozun hadip aydım ayıp gidip duralım. Menem attan kenarı diýdim de şo tayda. Şonu men TikTok'ta öğren olam o adamlar hey diýerler ha. Şonu bir hüwüf eden ýal olam da şol aytdım o. Ey şulaydım men da ayt diýjekdim ýöneten. Ay nälaydım aytma ayt tap veren aydım. Näme diýerdin diýdi şo. Sası bir zaman dedim gördüm öyle mi? Ava. Men nereden bildim diye hocam. Adın aydı oturman başka da bir kustany gıydılar, oğlanlar aytıp moda oldu da Ava. trend oldu. Ondan benim köp patbeşiklerimde atlam İran Türkmenlemeden ýazýan mysal üçin plan bilen gepleşige daýa plan bilen klibe daýa bunun bir men patbeşigim ýazdım maňa. Attan kenarynam düşünürdi. Ava. Ol su palawam düşünürdi. Gonsen restoran adam dedi, näme de dörüjün içinde gezip beren adam şollydy. Ayday gayrat et, bir Allah'ın hurmatyna diýdiler. Attan kenar diýip bir kenar var diýär. Attan kenar diýip attan kenar diýip bir kenar var diýär. Su palaw diýip bir İran'yň bizim de Türkmenlerden palaw bolýar. Bir tipa son ýaly. Su palawy. Son gayrat etdi, aýtdy. Onu men var agam. Burkistan adyna oturan Burkistan gaýt aýdymçylar aýdyp duram çağırdım, şollydim. Attan kenar ol su palaw diýdi. Ay yok dedi mekanata dedi Beýdoýdan ok dedi. Anan agam anan. Ne söktü mi? Yo anan men düşünüp bilmem görüp oturan nerede? Cimcan şu an näme diýen bolsam gününe urastan uşa dedim dedim däre. Diýmedim taňa diýdim. İyiydim hakikaten. İn gıynan ýadanım sözüm geçmedi. İyidin alık kayttın mı ya? Ucuyu mesela bak kayttım. Ha. Ondan yankı seyittim de var şun suat etsen var şun düşünüp bilmedim ağam. Devam et ben sol şeyle. Benim diyecek olyanım bizim istişme diye alaydı ya seyittim kitaptan o kava aytmadık aydım malın. Oğlum şoğuydan eşitip ayttık. Ava. Onun şey diyorum aranjör ettik bulam böyle gel stüdyo şun toydan falan bulam geldi. Aha. Ne hil işlerli men oturup bulardan men neme sorayan. Ha sağdan alım da uy. Ava. Ay plan hile del her kim barda attı ya da men kelle işle otur şovat gözüm getir. Bulardan sonra tamam. Kellem işle otur. Ay bulardan kavat irkilik kalya men aranjör et başlayan ol. Ano ay işlep çıktı aynap dinlettim molin bolly hoca yankı didar depçi. Aha. Bolon hemmesi beyle ki didar Ha. telpeklerini koy gittim ana. Nem çünni Gelini telpek değil mi telpek var mı? Ama neme ditti Aha. men neydi şey dersin öğütmedim dedi. Bah. Men inni bollu dedi. Sen öňün bilýän aranjör edýän dedi. Sen sağ adam dälip çıkıp gitti dara gara diyecek olan bu. Şo da garaşmadı. Şoňa aranjör ederini öýtmedi. Bah, marada. Ederini öýtmedi. Men ýöne plan zat etýän niýe mokdo adamda käwat ýerine düşýän zat Kıvırsa, bolýar. yapışan da Ýöne sonra. sen näçe şonu yapışıp dursaň hökman edip bolýar şonu. Bolanok diýen zat ýok. Näme işede ilki bilen söýmeli edýän işi. Yokman. Söýmeli, söýüp etmeli, söýüp etseň bolýar. Şoň üçin men aranjör edemde onu kim jaň etsede ya alamok ya yatyrn. Täbi ünsün bölünse bolanok, ünsün bölmeýän işler bilen mokdan ünsün bölünse. Ne şeýip aranjör kan söýdim häzirem işleyen işlem mörn hava. O aydımlar ýaz. Ne kaver aydımlarım. Yani ýazýana şo. Ne halk istese aytmaly bolýar da toýda. Awa. Onu ne mekanjan sol aranjör eden aydımlardan canlı tetasta ýerine ýetirsek näýlik görýär. Dowam edýär sana. Menden jan. Teň diýen aydym aydalyny. Ha o. Sondan gidip berelmi? Awa. Onu bir düşünüş verim. Gidip berýär. Onu ne mehribanlar mekana taýfyň aranjör eden aydımlarından canlı etse. Sen otel yapma beni bolly. Men ýatdan ol özümi bili. Sebepken maňa söýmene seni. Gelmenim dinlep göreýinni. Dodoçu şerbet sen yaman elbet. Meselemi sana bu yüreğimi benime. Dodoçu şerbet sen yaman elbet. Yine bir dani men senene bilmem.
Mın çekile oğutun şekille Men yaklayıcı tapılma fikirlesin Onda docuğu şerret Sen yaman eret Metselemi sana Bu yüreğimi verme Dodocuğu şerret Sen yaman eret Yine bir gani Men senden veririm Mekan ömrüňi uzak bolsun, töweleme janyň sag bolsun. Bir 20 ýyl bäri töweleme türkmen toýunyň ogadan sahnasyny aýratyna mekan jany töweleme bir restoranyň bagşysy hemme halk şey kabul edýär. Şondan bäri sahnadan düşmän gelýän agam töweleme ýaşlary golaňa gelýär. Ýöne sara onu geçiren o. Mana da töweleme janyň sag bolsun, ömrüňi uzak bolsun. Indi şeýle sorak mekan. Bir näçe halipalar gören, sebäbi sen ballygaçy diýmek ýetikde, ýa-ni sözüňizi özüňiz dillek geçdiňiz. Ol adam görenden soň, onuň näme bir sunuwatyň ýa-ni hocam aranjировка däl ol. Hem instrumentin içinde de ýaşamaly bolýan da sen. Dogry dämi? Egerde indi onu görenle ballyg halipany. Aýdary 3 tane adam diýýärler. 4-5 hem diýmeli. 3 tane adamlar şu dünýeden geçen ustatlar. Görmeli bolsa şu adamlar men görüp bilmedim, şulary görerdim diýip sunuwa düşgärlerden kimi ýatlap bilersiň? Göretin gelýän adamlar. Sen şu sunuwatda şu gaýnap beren ustat da dost. Men şu wagtça kim göresin gelýär? Men wara maňa da garşy hemmesine görjek. Düşünün, içe daýer. Hemmesini gat hormat goýan hersiniň öz ýeri wa halipalan. Ha. Sebäbi häzir men sanasam köpürüp gidýär ýöne esas men ýüregiňe ýakyn dost. O has görüsüm bilen neme halipalan maýdyp beren. Bayram taýan görüsüm bilen. Näetdi? Ha o. Onuň çar hekim görüsüm bilen. Wah. Görüsüm bilen halipam. Men wara şulara halipam diýen, halipa diýen bokda halipam sebäbi men şulaň dinleýärdim diýen. Zadyny dinleýärdim hem köp zadyny istimade edýärdim ýa-ni aranjировка eden zatlaryny. Onuň arzu etýärdim da. Şo merdanjan şoň üçin nurda men grupamda şol şu gözleri bile şolar gördü de şoň üçin aýry bilmänýär. Diýjek bolýar merdan şolar bilen işleşen adam. Onuň maňa Enes Halipa da diýär, näme diýärdi? Bir gün şey diýdi bolyn. Bir kele gözümden ýaşak gitdi. Ýöne Halipa görkezmedim, utandym da. Şey diýdi de, "Jigim" diýdi, "Sen diýdi, şu talandyňy diýdi, çar hekim gören bolsa diýdi. Halipa jan görüp oturanlyny gören bolsa, Halipa jan salam aleikum, janyň sag. Şey diýdi bolyn, "Innam jyglap." Gözümden ýaşak gitdi. Ýöne men billermän süpürdüm. Şoň täýäm çinni men bir kil ýüregim okanýal boldy da. Enes Halipa kän işleşdi. Ne işlesen ne olur? Sen diýdi, talandyňy jigim çar hekim gören bolsa da diýdi. Onu men diýjek bolýam artyk şeýle aýratyn hem artyk maçşolara bolan sunwatdaky ýa-ni süýgüýüm şolara wara düýünden başgaça. Onuň kim göresim gelerdi? Kim üçinji? Üçinji Burt Ýakow göresim gelerdi. Onuň näme üçin diýäni aýda men düýbüm şol. Men aýdym aýdýan ýa-ni ýolumyň düýbi şol. Men halipamyň halipasy şol. Onuň arada ýa-ni
Halipaň oğluna da neme edipdirler da bilem. Sen etdiňmi şonu senki de gördüm men. Halipaň özün etdim ben. Haýt halipa? Yok, Gurt Yakuň oğluny. Çar Yakup. Hawa. Şonu gördüm de böyle gördüm hawa. Te men bilýän neme Gurt Yakuň halipasy rozudyny men bilýän. Hawa. Onu men Ağamrat Kurt'tan eşitdim de Ağamrat Kurt men halipam. Aha. Ağamrat Kurt'tan onu Ağamrat Kurt'un halipasy Gurt Yakup. Hawa. Gurt Yakup'un halipasy Rozy. Öz aýtdy. Hawa aýtdy. Şonu bildim, şonun aňyrsynda. Hawa. Şonun aňyry bilýärmi okdum. Onun diýjek bolýanym inni sebäbi Gurt Yakup'am näme üçin? Näme üçin görösiň geldi? Näme üçin? Ol bir ullukan kitap ol. Ol ullukan umman. Sebäbi onam näme üçin şey diýäni men halipajan aýdyp berýär da Ağamrat Kurt. Şoň bir kişiň dosty bar ekenne. Gurt Yakup ýok bolupdyr bolyn. Ey bir irvet gıynan ya diye da. Ey ihas içinde ay dostum gitti. Yöne dostun meter näme gitti o bilýämiň diye diye. Näme gitti diýse diye. Ullukan arhivi jaýlaýasy diye. Ba. Arhiv jaýlawatyr diye. Sebäp şolliýa ertire danattyrman bir zady täzeden bir aýdan okdyýa. Birjek okabam dälýä. Erti irden eçenni bir şo ýanky defsan urun berip şu adamyny bir 7 gece günni duýma bilýär diýär da. Awa ýamaňa Ağamrat Halipa. Ağamrat Halipa aýtdy şu zatlar Ağamrat Halipadan eşitdim da. Onuň şon ýaly adamyny görüp bilýär. Mende şu wagt ýazgylar bar da. Oturup dinleýän näme bolýan? Bir hakykatdan käbir aýdymlary şoň azan aýdyp duran ýaly dinleýän bar. Näçe ýaşynda barjak Gurt Yakuň destanlaryna. Ýöne sen bararsyň agam, men bilýän. Bararsyň. Ma halipada diýdiler indi sen. Sen 100% barýan, ýöne men hatsan barjak bilemem. Sen neydi? Ýoşodan indi. Men ýoksam aýryldym zat, aýdymlaryny aýtdym men. Ýanky Gulpamdan aýryldym, aýtdym. Kän ýanky aýdan aýdymlan bolýany. Ady we Arap dili söwdüm aýtdyk. Geçen nemede Erdan canım sağlı işte dava. Diýjek bolýanym halipada şonda diýitler jan edip sen neden ýoşodan neydi defan adyna. Geçiver o. 51 bar. Aýny 50 bar al dost. Ýöne wara şol bar ýa hoja nana ödüm üstüne belli koyun. Şu gepleşdiler ne hep 50 ýaşa bardygy defana bar ýa. Sebäbi mekanyň bir tarapy bar, mekan bileti gelýär. Hemme zatlarym öwrünýär bir oglanlar. Şunlar men bile dava edýär şu köp zady bilýär diýär. Yok. Şonu hemçi bilýän. Adam näçe bilýär, köp adam dinleýän adam bilýär. Dinleýän bilýän de. On dinleýän, bunu dinleýän öwrenýär men. Bir zat gurrun berýärler käwir adam dinleýän okul men şonu dinleýän eýne hemçi dinleýän diýär. Şu gerekli adam alqalýan da ho. Eýsem näme? O dinleseň, görseň praktika diýilýän zat esasy köp zady görüp işdeňde has praktikan güýçlü bolýar. Üstünde duranda. Şen onuň diýjek bolýar. Daşten alyp kitap okuýana, şu kitaby okusaň diýerler, kitap okusaň bilimli, ilmli bolýan. Has şu bilimiň, ilmyň giňe. Ýöne şu kitap okanydan hasan biri gurrun berýär, şonda ýat keşliňde çalt menki de şeýle. Mene öz pikirim aýdýanlar. Şunu okap ýadym dagalarynymdan şonu meselemin wagty aýdymyzdan alaýyn, täze aýdym ýa-da sol gidip şonu aýdýan goly soýan intek menen öwrenip goýam. Ok şo taýda okaw aýdýan bilýän. Okaw aýdýan soňra özüm dinläp öwrenýän şonu. Söz goýan sesiňde. Awa dinläp öwrenýän. Ha, görýän. Şonu öwrenýän soň. Şonu heme neme bolýar ýat keşliňde de men ne şonu ýal bilemem, köpsünde şonu ýalyr, köpsem şeýle, köp aýdymçylar. Onuň diýjek bolýanym şu halipa, Gurt Yakup halipa bar, başga zatlar. Üstadyňam näme? Allah jan ursun näýäsin. Hawa. Ýedinäk çağalarynyň dogamaty dogam bolsun Allah jan. Inni mekan size şeýle tarap ýene. Şu gelip beren halipalardan üstan halipany dinlemeseň ýatyp bilen ok. Şunu otma täsir edýärsen. Şular dinlemeseň bolana, şunu misal şunu hojany dinlemesem ýa merdan dinlemesem ýa plany dinlemesem bir kili bir zady ýetmeýän ýaly. Her bir şunu diýişgarda da bolýar da, doğru. Misal aýdym jokmyny 50 bar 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 50
Kimi diýip bilerdin? Men dogrymy aýtsam var abi. Ýöne hakykatdan mı şol Yo. dinleýän we da dinleýän ýa. Hawa. Türkmen aydımçılardan. Tabii Türkmen aýdymçylardan gida Yo, ýa. hawa. Türkmen aýdymçylardan. Umuman mene dogrymy aýtsam nemem giýinde şu sunuwada garaýşym giň. Käbir adamma. Ne şunu ýal men sebäp şu zatlar gördüm de. Hawa. Bir zat ya plan bile plan ne hilay diýerler oly. Bula başga ýol aýdýar, bul başga ýol. Meselem biri yankı çopan ýol aýdyp duran bolsa, bilemem. O başga bir yankı gurt ýakyň ýollan, sark ýollan aýdyp duran bolsa, şul ikisini deňäp bolan owa. Bu başga ýol, bu başga ýol. Ýöne käbir adamyň bu ýoly gowurýardy, bu ýoly demedýär bir heli. Pese düşürjek ýal edýär-de, onu ýal etmeler. Yo, hemme ýol bolan, bir şaha bir stene bolan, her bir ýol. Düşündüm men mekanzar. Indi diýjek bolýan men şulan baryny dinleýän. Hemmesine de dinläbem bilýän daşy şu rap sunwodunam ýigrenýänler gowurýan. Şonam dinläp bilýän käbiri. Ay rapden näme zat diýen bolýar da ol ýok, rapem bir ol bir söz zat ýazmak, kapya getirmek. Ýanyk basdan gelýän zat da. Ýanyk basta. Ay umuman şeýdi häzir döwre wagt raplar dinleýän bolyn çağalar zatlaram ýaşlaram gowurup dinleýärler. Gowuja sözleri tapyp aýdy medialar ýenet. Indi näme ýan estradadan meni ýüregim gozganda Bayram Tağany çar hekimi göresim gelýän diýdiň. Olaryň estradnik da. Pero estradada kän işleden adamlardan nereden doğru değil mi? Näme ýa sözümiň başynda da bellek kesip bir ýaşlarym garaşýanlar bir mekanata bir ýan aýdymlamadan aýtmam. Şu rap bilaýdym, rapin men okamok, bolyn espitr okýar, şol aýdym aýdyp beren, rap diýip. Zany tetde oturda bat. Seýlemi? Ýerim onu. Onu näme mehran ýaşlar, ne şulaýdym gönnün göni sede degisli bölüp aýratyn alyp TikTok'da paýlaşsaňyz hiç il garşylygym ýokdur şoňda. Durmadan yanıma gelen kucağıma dolay yürüme girey sen durmadan yanıma gelen kucağıma dolay yürüme girey sen durmadan yanıma gelen kucağıma dolay yürüme girey durmadan yanıma gelen kucağıma dolay yürüme girey sen sensiz seviyetin okyanı yitin yana bari boralı yıkmalı sensiz seviyetin okyanı yitin yana bari boralı yıkmalı yani durmadan yanıma gelen kucağıma dolay yürüme girey durmadan yanıma gelen kucağıma dolay yürüme girey sen durmadan yanıma gelen kucağıma dolay yürüme girey sen ya durmadan yanıma gelen kucağıma dolay yürüme
Mekan, inni näme bir soru olamaz adal sagam bolýan, ýoşgule wagtymyzam adal barýar. Mekan şeýle. Siz tuwelimi toýhanadan mekanyna oturan mekanata. Hawa. Sizin şu üstünlüğünüzi, şu bagtlygyňyzy, şu halk bilen bilelikde, dinleýijileň bilen bilelikde tuwelimi üstünlüge bir adım däli, 100 adımlap ätläp barýan oglanlar. Sağ ol. Şu sen bagtly proseduňy kime görkezesiň gelerdi? Senden şu dünýeden hoşlaş giden, mehribanlygyňdan, ýakynlygyňdan Men atama görkezim melerdi. Sebäbi Hudağa şükür ejem kakama ba. Hawa. Doğanlanma, ağalap. Yönü atam pahyr, so kenda da garaşyatda menden. Meni atam bara, maşininin öňüne hiç kim bindirmeýär da altyklaryny. Menden başga hiç kime bindirmeýär dädir, hemmes görüp durandyr meni. Ba. O hiç kim bindirmeýärdi. Yönü men bolsam, gel oğlum diýip, ay atama men bara, atam diýip aýdymam düzlük biz. Aha. Böyle bizim ovamızda bir güýçlü şahira atam 70 ýaşyna düzülen aýdym vardy. Şoňa söz ýazdy da ol aýdyma heňe bir haýyňe sallykda şonu 70 ýaşyna aýdymam aýdyp berdim. Oly gözünden ýaşakdyryp ağlatdy şonu. Hawa. Bize melhem bolan atam, İlyaşulsu bolan atam şoňa sözler watda. Aýtda şol aýdymlar oturuşlarda hatda ýatmasynlar aýdym. Hawa. Şol aýdymlar täden işlämeli, hukman işler. Onun atam uruş veteranına. Tuwelimi. Hawa. Onun şu taýda okup bilim aldyň. Näme Lukman bolup owa gelin. Garaz sözler ýadyma düşündim ýa. Kişirä kam aýtdym da olan ýöne aýdym edip aýtsaň, ýadyma düşme mümkin on aýdym edip biňlerden. Diýjek bolýanym şu taýda emme doktor bolanna. Onun uruşa gatnaşy. Ay şu arada bir aýdym etdik-de, şu wagt kiçikem atam aýdyp beripdim. Atam şoň üçin men hasam aýratyn gowy ýady. Onun şunýaly şu zatlar şu gören bolsa hasam gownur diýjek bolýanlar atam. Ya kendi da garaşdy da menden maňa diýetdi. Sen bagşy bolmaly sen bagşy bolmaly. Sen halkyň bagşy bolmaly sen diýetdi ama. Sen hemme şu halka hedil vermeli. Toy tomolara. Ken şunýal wesiýet ederdi ýöne. Ömrü gitse boldy. Atam. Nurşun nästim? Ähran ataňyň. Allahjan baranjay mekany cennet bolsun. Ýerine çağalarynyň, aktyklarynyň, şowuklarynyň janlary sag bolsun. Hem dowamaty da. Siziň çağalaryňyz Allahjan janlary sag bolsun. Hawa. Mekan inni bir qyskara bir kuşdanjak soru berjek, şu sorulara jogap ber. Ondan soň netibedene gepleşigimizi bir jemle bersegem bolýar. Geçilen ýoluna bugün bir ogadan sana dogrudan mekana 66-njy sana. Bir de gow sanam düşüpdir ama. Netibede. Mekan halipam şagirt. Şagirt halipany ozdurmasa käriter diýe. Şoň üçin şagirtleri saýlalyň sebäbi halipany ozdurup dursa sunuwat hasam ýokary gider. Sebäbi men bu näme düşünýdim, bu men öz pikirim. Hawa. Mekan arkaň pikiriň aýdy. Bu gepleşik men ara sunuwat esasy zat sunuwat şol ýokary galar misleýän men. Men bir sehel bir özümde näçe ýaşky bolanda çağa meýal bolsun bir 3 saat aýtsa şonu alyp dinläp şonu istimade edebilýän. Şonu göçürüp bilýän. Şu 3 bir zat etdi şonu men kiçilik bilmeýän aýny özümden kiçi çağa meýal adam planda da aýtdylar şonu onu beýdi aýtmaýan ama şu 3 bir tehnika eden bolsa şonu öwrenýän gowur. Öwrenýän men şonu. Onuň diýjek bolýanym men şagirt saýlanymyň sebäbi şol sebäp şagirtler gelecekki şagirtlere halipa bolýar-da. Hawa. Şey diýem sunuwat ýokary galyp gitmeli şoň üçin şu wagt hasam sunuwat üstürmäge hemme mümkinçiligim bar. Şagirt ýa. Hawa şagirt şoň üçin ýani ýok halipalar beýdiýem halipalar öýkölemesin sebäbi
halipalara hormatymyz oly. Eýsem Şu näme? halipalaram biriniň şägirdi bolanna. Eýsem näme? Awa. Eýsem näme? Şähertlerinden iki adam bellak geçmeli bolsa, ýene biz 20 ýyldan mekanatan dinlejek men. 20 ýyldan. 20 ýyldan mekanatan dörejiligini, aýdymny, şowguny, toyun atmosferasini kimde görmeli biz? Atmosferany. Awa. Şu at halk Atmosferany aýdym aýdysynmy? Yo, aýdym aýdym. Bir zat bar da Irda da şu at. Doğru değil mi? Men näme diýjek bolýanym aýdym aýdyşyl birine. Awa. Atmosfera döredişim birine geçen. Ha. Şon ýaşar da. Yo, cemlemedin bani. Yok şu birine cemlenene ba. Saýla ya, onu saýla. Olur saýla bolýany. Ha. Birine cemlenene ba ýöne. Dogry aýdyn. Men nara dogry aýsam çutaýda arat dönmedi. Aýdasym mele. Täze näme üçin şu hakyky şäher şu. Näme üçin sene şol atmosfera da owy şol näme-de. Sunwata mowy, atmosferada mowy, Hawa. sunwata ýapsa mowy. Yönü yani toy odalları yandan beri ağırsam madır onu ağlalı. Tuval ikide. Ağırsı te toy hakikatten am yönü men şu an hawa. Hawa. Yo, men o mekan halipasy. Ne diyecek bolyan? Deýs ýa da. Ağırsı ne diyecek bolyan? Ro ağırsı. Ýigidin mowsy. Ne diyecek bolyanım? Oğlanlar batı ölüme savulsun. Halipa diýip gowurýan oğlanlar wa häzir agdak geçden kän Yunus diýene Ruşön kän oğlanlaryň atlaryny. Murat. Hawa Muratsan hawa. Kän oğlanlar. Onuň himmesim tügeleme ýöne häzir içinde saýlan aýmallar bada näme üçin has nemeler bolýar bilen aktivni. Bir has özüne işte beýlekler hem erwet däl gow hemmesem intek olar ýaşam. Häzir olar şolarum o derejä barar ýöne ýanky aýçym ýalyny ogluma men ölçägirdim de. Tuwelem onyň geçişi. Hawa inşallah olam häzir bir tamam uly ýöne näme ol özüne wagyllar o. Sen mekanataňda kimiň ogly bolanda da özüň şo sünwady söýüp ýapyşmasaň peýdasy ýok. Oğlumy kömek edýär. Men aýdym saýlaşmana kömek edýän. Aha. Ýöne in başda klip çyklaryna datlaryna ekiden bolýar meni indik edemok. Inni aýratyn toýada da dik gelýärler, toýa şon tutýarlar, şon daşy nemedene ganarahna da hoşlamagyn ne. Sowadyna da goşulama. Goşulawa, istem goşuljak bolama, näme üçin özüni oňarýam görjek bolýar. Hawa adaç görsün. Nähili, ýeňilmi, agyrmy bilsin sebäbi biraz kıyınlık bile yesen şu da qoğulya. Çünkü aňsat ýeňiljek däli kıyınlık bilen alsan. Awa şoň üçin hem ondan tamam uly. İnşallah bolar näme. Ýöne hemme şägirtlenme Allah janlar sag bolsun. Şu gow üstünlükler arzu edýän şu men derejemden hasam ýokarlary garmagyny arzu edýän şular. İnşallah. Awa şu halkyň içinde toýda da hatda mekan Gow dat diýerler. Şolaram şo sözlerden has gow sözlere münasip bolsunlar. İnşallah. Mekan zanyň sawatyna gitmeşiňizem niwuşkula soňla bersäňem bolýar. Ýene bir gezek gitmeşigimizde Guwanç Allanazar toparly bir begendiren üçin çakylygymy ýykmadyň üçin aýratyna bizden ümmetler aňardasyň dinleýijiler ama kommentariýa sanyna dogry maýdy dost. Okawym etmedim. 4000den geçen näbilýär ýygyny ýaltandym. Awa sen haýşeden adamlar men ýaltanman okaýan. 4000den geçen näbilýän ýygyny men okamadym şoň. Hemmelerine de şu men ullokan sawolsun aýdýan maňa hormat edip şu tak gelmegime sebäp bolan dinleýijiler de. Saňa ýazdylar, seni men çağırdyň. Şoň saňa da sawolsun aýtsak hormat etdiň, çağırdyň. Saňa da hormatymyz uly Guwançan. Sağ ol. Senem bir ullokan iş alyp barýanda bu işi her kime de başardyň ha Guwanç. Evet diyecek bolýanym şeyde bir her özüň wagt tapyp özüň bir wagt tapýan bagşyň bir wagtyny tapýan. Ha, saadlamaly. Aýdym saat bilen bir saatlanýar edýän. Gara janyň sag bolsun. Sag bol. Ha. An oğlum toýunda da daş eder. Barardyň toýa. İnşallah. Severenler barçalar toýa. Ana sen dinleýjin. Ana oğlum mara kaka diýär bir mekanata şeyde
restoranı gelip diye bir şey bir bride geçikte de Yok, var man, ya yok, surat man, üstüme baraf, var katlaşar, sağ ol. inşallah sahne sağ ol. Yine bir vedak merdan ağa hocam ömrün uzak bolsun ne mekanzany bir sözüň soňunda ene bir o gadan ardygylaňy mehribanlygyna ýakynlygyna kardeşligiňe gönlün şu kamera senkene. Ya ilki bilene hemme yurdumda sağlık, ağzı birlik, rızkal döwlet şu iň gowdatlary halkymyza arzu edýän. Amin. Aýratynam hormatly arkadagy serdarymyz. Janyňyz sag bolsun. Tutumly işiňiz rowaçly bolsun Allah jan tebäbi. Biz üçün şeýle iň gowdatlar edip berýärler. Dogrymy aýdyn tebäbi. Şeýle mümkinçilikler var, işlemäge de. Men öz adymda maşgalamyň adyndanam. Janlar sag bolsun. Ähliňize de minnetdarlym bildirýän. Sağ ol. Sağ ol. Hemen uzak olun. Tanrı yapalım. Aslında mekan şu geçilen yor gepleşimiň ýazmamyň sebäbi hormatly arkadaşymyz Halipa şäherlik mektebini öz Türkmen halkyna açyp berdi. Bizim şu mektepden bir peýdalanyp nesibedenden şu Halipalaň eden iyisini ýaşlar görsünler. İkinji gepleşigim geçmeliyor gepleşim onu ýaş ine bir tanalasy gelýän ýaş kadrlar we şulary halipalar görsünler. İýdinden ýetip gelen sunwady satlary şoň üçin hem hormatly arkadaşymyza mekanzana görýän arkaýyn oturup bir dörejilik söhbetini edip bilýär. O aýdyp degişip gülüşip ýurdumyz parahat, ýylymyz rahat. Hudaýa şükür bir çagaçyklamyň bir gülküleri, toýlamy her gün töweleme toýhanamyzda, restoranlarymyzda toy bayram töweleme. Şolar dowamly bolsun. Şoň üçin hem hormatly arkadaşymyz elbetde arkadaşly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan goý olaň zanlar sag bolsun. Tutýan tutum nisleri rewaçlyklar beslensin. Ýurdumyz östün, özgörsün. Türkmen halkynyň öňe gitmeli, ýa ýok, döretmeli, işlemeli, zähmet çekmeli. Elbetde 2026-njy ýylym ırsgally, bereketli, dörejilikli ýyllar bolsun. 20-de baramyzda egnimizdäki ýüklü horjunymyz boşarmaly. Dörejilikli, zähmet bilen baraly. Mehribanlar, elbetde näme bu gedek geçilen ýoluň 66-njy sany ustad dostumyz Awa mekana taýf bilen ýazypdyk nesibämizde düşdi nesibeden inni 67-ni 68-ni kim bilen ýazmaly. Ýöne haýyş edýän adamlar bir zat doşun bellek geçmeden bolan o töweleme oba ýerlerde de halipalar, sunwady işgärler, sunwady satlar bar ýöne şu gitleşige işeden adamlar gelmelidir. Halkyň halan adamsy, halkyň söýýän adamsyny ýazsak ýerlikli bolar. Sebäbi şoňa bir münasip bolmasa onu men kösenýärsoň, onuň maňa ýazýaňy beýtmäň. Şoň üçin ýazýan mehmanlaryňy dastoýan adamlar bolsun. Sanyňa sag bolsun, agam çaýyň boşan bolsa ýene demle, täzedenem ýene borsana. Kommentariýa ýazman açdym. Göräý. Men siz gowurýan. Sizem meni ýigrenme.